السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خير دعاء لنذي لطف كرم بلين قبول دبت ديننا دنيانا آخرتنا آباد برسن. حق رسول الله عليه الصلاة والسلام ديرمان مبارك يا شيشنا 62 yaşında bolon bir qisqa واقعه إن شاء الله دسلابنا bir muqaddima aydıp inşallah idinin İmparatori Rum'un Heraklius Kaysar Heraklius şon hükmünün eteğinde farmandehide oturan ommanna farmandehide oturan adamın Müslüman olmağı. Deslap inşallah bir muqaddima hizmetinize bir gerekli ürün getirip izinden inşallah derman Resulullah'ın yaşayışına girer. İmanlı mümin Müslüman doğulla. Din terbiyetine, din Allah'dan olan edep ve terbiyetin eteğindeki edebin biri bicaken keplemesizlik. Bicaken keplemesizlik. Az keplemek peygamberlerin işidir. Yani aytacak kefini aytmanıga almak değil. Aytacak kefin aytmalı, şonu uzaklaştırıp gurrun evi iyidini yitirdik de diydirmesizlik bir manası. Qisqa keplep näme diýdiňi düşünmedik de onun da diydirmesizlik. Purmana az keplemek. Gelişmesi mıdam kan keplemesizlik din edebidir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir derman sözünü diýer: La tukthirul kalama bi gayri zikrillahi azza ve celle fe inne kesratel kalami بغير ذكر الله تعالى قسوة للقلب وإن أبعد الناس من الله تعالى القلب القاسي. رواه الترمذي. Ey ummetum diptir. Bir dininiz, dünyanızı gerek görün bulmandan sonra kan keplemeyin diptir. Bija hamana şmahal yollu gelýäňiz, daşdan ya yakynan yollu gurrun etip gelýäň, yoldaşyň saňa bir gurrun agdýa, şu oturan märekäň içinde. Ol hamana şu gurruny gyzyp barýa,
Om sen aýdýan şu gurrun derkulawr peýdasyz gurrun näme etjek diýen şu diniň terbiyeti daş gowdatda. Bu gurrundan çykaýly peýdasyz gurrun näme etjek? Öýde düşeýle. Beterde enatala, beterde erle, beterde erkadamla. Özünün bir agyrlygyny, özünün bir haybatyny, özünün bir öýde bir agyr sengilligini, öýde bir ulukonlugyny kän kiplimsizlik bilen sabit etmelidir. Din terbiyetini kulak asyan Türkmen dogallar. Din terbiyetini eşdiyen Türkmen dogallar. Öýde taçagyň başynda ya oturşykda şuhi öz ýerine gülüşmeli wagtlar bolýar. Şonda da diniň terbiyeti bir medeniyete goýmak tamam etmeli. Oham şi Resulullah aleyhisselam'ın ummatyna şi ummat musulmançylykda bir ulamalar dağyal ulamalar geçýärdi we her zamanda ba kıyamet etçeli. Olun bir dirman sözü var. Ey cemaat, şu zamanken milletin ehemmiyetinden kaçıptır. Ünkü zamanında dahi ulamalar bir ehemmiyet berýänmişdikler. Bir kellesini ağır diýänmişdikler. Hatta şu mahal mollalyň bir okuyan kitaplary var, belagat dip, ilmi beyan dip, ilmi maani dip, fakat hesaplıcı kepleme vardı da. Ne kıyska keplemeli, ne kän keplemeli. İlmi beyan diýeli, ilmi belagat diýeli, ilmi bedi diýeli. Yürüytü ödünün 1 ýyl, 2 ýyl wagty geçirilýär, 10 ýyl, 12 ýylyň içinde. Kadim ulamalar dahi beter üstünne ehemmiyet berýänmişdikler. Ohum aýdýan keplerini özden hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. İslam ulamalarının altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly gurrunlarşy. Musulmanlyň ulamalarının aýdýan kefşi. Hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. Kefin qawsy qysgaja keplemeli, pormana keplemeli, açyk keplemeli. Kefin qawsy az keplemeli, pormana keplemeli, manasy kän bolsun. Ýöne özü açyk bolsun, hemme kişi düşünsün. Hele erkek düşünsün sen şu muhatabın, şu kulak asyp duranyň. Ey näme diýen qysgaja keplediň düşündirsen de diýmesizlikde. Hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. Qysga bolmaly, manasy ulkan bolmaly, özü qyn keplemeli, açyk keplemeli. Enemiz Hazreti Aişa diýär: "Kana kalamu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem kalaman faslan yefhamuhu kullu ahad." Rawahu Abu Dawud. Peygamberimiz aleyhisselam qysga keplýänmişde, müňlerçe derman hadisi var ha. Belki milyona var ya derman hadisler. Emma hemmesi muhtasar, qysgaja pormana hemme kişi düşünýärdi. Enemiz Hazreti Aişa diýär, Peygamberimiz qysga keplýärdi. Emma şu kef açykdy, eşdiýän adam kulak asyp düşünürdi. Yefhamuhu kullu ahad. Näme keplýär düşünüp bolanagy diýdirmerdi diýipdir. Açyk keplerdi diýipdir. Bir misal aýdyn, hem edip, hem misal, hem bir geň bir mana hemmemizden çirim. Bu zamanna müteessifane ilgünün din edip ölçegünden şuurun galansan men üstünde bir mekarrak duraýyn. Gaýtaýdyn bir il halkyň içinde bir dünýäň bir alawar berewerligi, dünýäň algy bergisi hakykaten bütün insanları şu manadan çykardy şu mahal. Ar keplemek, kän keplemek, o zatlyň gurrüňüne adamlyň wagty ýok. Şu geçen ulamalyň ruhunyň şatlygyndan çürimde bolsa, şu barada mollary, padşalyň oglalaryny, gowadymlyň oglalaryny az keplemek bilen terbiyet berip zähmet çekip, şu baralarda kitaplar ýazyp, gijelerini günnüýüz edip zähmet çeken ulamalyň ruhunyň şatlygy üçin birimi duraylyň şu gurrun üstünde.
Ebu Hanife İmam Azami tarihte evveline az keplerdi diye vaydiyada. Mereke dotika az keplerdi diye. Şonu evvellerini İmam Azam Ebu Hanife şon tamam tarih kitaptaydan da kan keplemedi diyada. Yani şon bir evvelmeli bir iftiharı diydi ha. Keplerini açık keplerdi, düşündürürdü. Bir daha sorulsa yerine getirip cevap verirdi. O hem yeni keplemen otururdu. Bir merekan içinde onu keplemeli mi? Ansatacak. Şu meclis keplemege niyazı bağ olsa keplemeli. Ay bolor da değil mekade koymulla. Hakıl şey. Bolor da ne ettip kan keplavetin koydamizin de değil mekade Kadim Hazreti Sa'diyana kakıllı adamlar terbiyet veren aydiyada. Qablazan ki biguyan bes to bes konnuyor. Bollu da değil meka sen kestiye gururun. Emme meclisin niyazı olsa da kepla oturmalı. Ya Hacı Abdullah Ansari'den soraptırla zorlu hem alim, hem pir, hem evliya, hem murşid Hazreti Hacı Abdullah Ansari, pir ahrat. Bitir alim Rabbani adam işte Allah evliyalardan estin evliyalardandır inşallah. Kipleme kavmi kiplemesizlik kavmi deyiptirli. Hacı Abdullah Ansari'den soraptırla. Kipleme kavmi kiplemesizlik kavmi. Hacı Abdullah Ansari murşid adam, pir adam, insanları terbiyet veren adam. Ol bir pirana cevap veriptir. Keplemek de qaw deyip bolmaz, keplemesizlik de qaw deyip bolmaz deyiptir. Häzir men şol adamy göreýin, bir näçe adamly keplemese qawy, bir näçe adamly keplese qaw. Adam syna bagıl deyiptir. Bir näçe adamlar keplemese qawy, bir näçe adamlar kepleseler qawy. O yani näme deyipdirler o hem ýene de. O hem aýdypdyr, bir adamlar kepledigiçe adamlaryň gursagyna garanqylyk düşýär, olar keplemese gaw deyipdir. Bir adamlar kepledigiçe tarafyň gursaklarynyň nury artýar, olar adam näçe keplese gaw, adamlar dine gaşyn geçirer deyipdir. Hazreti Hacı Abdullah Ansari'ň aýdyn kepş.